بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Başımızın tacı tağsirullah, yüzler nurli, diller doğal hazdadiller, yürekler nur iman bilen yalfırlap duran kıymetli cavan yigit dostlarım. Huday tebarek ve teala hemmenizin bir mübarek Recep ayının içinde etiyen taat ibadatlarınızı, Allah'ın dergahına kaldırıyan kollarınız, dininiz, dünyanız için etiyen hayır dualarınızı Allah barinizden kabul etsin inşallah. Merhaben bis şita. Hazreti İbn Mesud diyen sahaba, kış ayı gelenine, hoş geldin ey kış ayı diyenmiştik. Bereket kışını iğniye, giycele, uzak bolyan vakti, adam giyce ibadet edecek bolsa, Kur'an hatmetecek bolsa, Kur'an okuyacak bolsa, namaz okuyacak bolsa, giycele uzak bolya diyenmiştik Hazreti İbn Mesud. Kış gelenine begenip, günnillerde qıyız qaçık bolya arada tutmadan süreyim. Hatta qadası ba adamla bolsa, ya nefil arada tutacak bolsa, giycete ibadetten süreyim qavi, günnide aradadan süreyim qavi. Ay bereket çıkışta vadiyakadan İbn Mesud begeniyenmiştik kış gelenine. Acib forsat giycele deysen uzak vakti, onun üstüne uzak giycele mübarek ayları düşüp duran vakti Huday Tebarek ve Teala bu ayın bereketini, bu giycelen bereketini eçerleniz bilen bile hemmenize inşallah indersin. 14. celese Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh siretinin içinde. Geçenki celesede Abdullah ibn Ubey diyen bir münafık diyeni zahiren özün Müslüman kököz gören adam emme batinen Allah'a, Resuluna kafir bolup gören adama münafık diýilýär. Inni bir ahirki gece inşallah şu münafıkın gurrunu Abdullah ibn Ubey'in gurrunu şu gecede yığnars. Yönümün içinde nokteler va dersler va. Münafık diyeni kadimda Abdullah ibn Ubey iki tane yol varmıştık. Ya biri kofren intikab edip kafir bolup ýaşaýarly, ya da Müslüman imana girýärli. Müslümanla bellice, kafirladaki belli kafir bolup ýaşaýar. Emma üçüncü yolu açıp, üçüncü yolu intikab edip, üçüncü yolu döredillen başı o da şu nefaqi diýilýär. Abdullah ibn Ubey üçüncü yol döretýär. O da zahiren Müslümanlaryň ýallaryna gelenlerinde Müslüman bolup gelýärli. Müslüman geçen celeselerde kan aýtdyk Resulullah aleyhisselam sen bir nigmat bolup geldin diye. Emma batinen ananak başarsa bir nefer şu Muhammedin aleyhine tafılsa aleyhissalatu vesselam bir adam şulardan güýçli bolup şular bilen eger ölüşmeli bolsa biz eýem olaň sefine geçecek diyen adamla üçüncüyini şular adam döredipdir. İslam'a, Müslümanlara aňyrdy bir düşman bolup geçen adam. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da qiynan ýenmişdik ha. Ýaş dostlar, Müslüman dogallar. Her bir adamın başına gaýgy hemişe bada. Resulullah aleyhisselam da qiynan ýenmişdik. Resulullah aleyhisselam'ın da ýüregi agyr ýenmişdik. Resulullah aleyhisselam da eziyetleri işlerine gursa gysıl ýenmişdik Peygamberimizin. Düşman cefası dostunu öýsiz yerden degip geçti diye de mahtumun işan.
Düşman cefası dostunu öýsiz yerden degip geçti. Düşmanlaryň cefasy we kynçylyklary we Resulullah aleyhissalamy kelle agyrlary we öýsiz yerden degip geçti. Bija yerden, nahak yerden Resulullah aleyhissalamy de degipdir da şu eziyetli. Şu eziyet berýärleň başy Abdullah ibn Ubey. Şu zahiren musulman tirip, batenen kofri işlep, batenen yüreginden şoduruşy, şirkin, nifagyň öýü bolup duran ýüregi Resulullah aleyhissalamy kän gynandyrýarmışdyk. Kul innema ana beşerun mislukum. Sefat-ı beşeriyede Resulullah aleyhissalamy aýtdy ya Hudaý Taala, innema ana beşerun mislukum. Minne siz ýaly bir adam. Yani bizde yürek bağı olsa Resulullah aleyhissalam dedi yürek bağı. Sefat-ı beşeriyede bizim yüreğimiz bir zatları işlemizde narahat bolýas, gynanýas, Resulullah aleyhissalam da gynanýarmışdy. Bizi incitýän zat Resulullah aleyhissalam da incitýärmişdi. Bizi narahat edip gözümizden ýaşy gaýtyrýan zat Muhammed peýgamber da narahat edip gözünden ýaş gaýtyrýarmışdy. Sefat-ı beşeriyede kul innema ana beşerun mislukum. Ay minne siz ýaly bir adam, sizin injiýän zadyňyza minne injiýän nidaýt. Ve laqad na'lemu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Hudaý Taala aýtdy. Biz bilýäs, gat'an bilýäs, %100 bilýäs ýa-Allah. Nämäni? Annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Şu kafirliň, şu müşrikliň sana aýtýan zatlaryna şu gursagyň gysylýanny biz bilýäs ýa Hudaý Taala. Yani Resulullah aleyhissalamy porhan diýerler, akyllan şaşan diýerler. Sen ebter, sen iýiň ýok diýerler. Senden ogul gyz galmy, senden ogul gyz bamy? Sen iýiň jontuk bolup galjak diýerler. Şu zatlar Resulullah aleyhissalamyň gursagyny, mübarek gursagyny gysýarmışdy. Allah aýtdy: "Ve laqad na'lemu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun." Şu kafirliň aýtýan zatlaryna şu sen gursaň gysylýa, sykylýa biz bilýäs ýa Hudaý Taala şon. Resulullah aleyhissalam da biz ýaly adammışdyk. Nämede sefat-ı beşeriyede biz ýaly. Emma wahy bilen beýleki insanlardan Hudaý Taala bilen irtibatda. Fesebbih bihamdi rabbik. Mun dersini inşallah alırız. Şu gursaň gysylanda wa indi şu gursak gysylmak pes Resulullah aleyhissalamda da barmışdyk da. Hudaý Taala şonu aýtdy: "Fesebbih bihamdi rabbik." Gursaň gysylanda Hudaýyňa tesbih aýt. Bir Osman nukan diýilýär da, bir habar otykan, birden gelýär bir sana öz işiň bilen bolupdyňa, hiç kime dehalet edeňa kellagyň ýok, halka eziyet ýetireňa, bir jana hak yerden gelýär bir sana bir zatlar diýip gitýär. Sen gursaň gysýar, sen ýüreň agyrdyk diýär da. Şonda Hudaý Taala aýtdy: "Fesebbih bihamdi rabbik." Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hudaýyňa tesbih aýtdy, şu ýüregiň açýar, gursaň açýar. Resulullah aleyhissalamy dildari berip, gowullyk berip, Hudaý Taala tesbih aýtşa wagtda diýe. "Wa kum minas sajidin." Şonda secde etýärlerden bol. Basym namazydyr, şu gursaňdaky agyrlyk, ýüregiňdaky agyrlyk aýyrlyp gitýär. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakel yaqin." Ta ölüm gelýänçe Hudaýyň ibadeti bilen bolýar. Düşmanlardan pes Resulullah aleyhissalame de şi ýürek gysylmaly gelýänmişdik. Şi ýürek gysylýarlyň inki başlary Resulullah aleyhissalamy gaty eziyet berelleň biri Abdullah ibn Ubey şi şahs. Şi munafyk adam. Kän eziyetler berýär. Geçen jelesede aýtdyk ha, ýöne täze gelen, aramyda gelenle bag bolsa, bir huzur zehinlerine bir näme üstüne mowzu badygyny bildirmeden şeýle aýtýar. Ayet indipdir Resulullah aleyhissalamy. "Wa ma adri ma yuf'alu bi wa la bikum." Ay men bilen siz bilen näme ediljegini bilmeýän diýdi aýtyp ayet inýärdi. Kıyamatda her kim öz ahwalaty, hawf we hatar bişomarlar alynda diýdi Mahtumul Işa. Kän gynçylyklar we sıratyň, mizanyň, hesabyň, gabryň, otada sen cehennemiň ýagdaýlary tekadu temayyazu minel gayz. Tebarek surasyny hemmen ganimet bolsa bilýäňiz. Tekadu temayyazu minel gayz. Gahardan yana adamlar saylajak bolýar, özüne çekajak bolýar cehennem. Şo ýagdaýla
Resulullah aleyhisselam min bilen näme ediljegini, özüm bilen näzire muamele ediljegini, siz bilen näzire muamele ediljegini bilmeýän diýip şol ayet iňenle Abdullah ibn Ubay münafık da bahanan izne gelip ýören adam. Keyfe tettebi'une raculen la yedri ma yuf'alu bih. Ey nätirip ýöňüz? Özüne näme boljagyny bilenek şoňda ýygyna düşüp nätir gezip ýöňüz diýenmiş adamlaryň arasynda. Özüne häzir näme ediljegini bilmeýän adam näzire şoň ýerine düşüp ýöňüz diýip nauzu billah. Şu Resulullah aleyhisselam'a dil ýetirmeli bolsa 10 metr bolýarmyş da dili. Şıjır bir ediýetler bar. Ya efke azim, ulu tohmet, ulu yalan. Enemiz Hazreti Aişa'ga tarihte ozaleştenlersiňiz. Enemiz Hazreti Aişa'ga ulu iftirani, ulu tohmeti, bağışlan zina tohmetini bizim enemize nisbet bir dürüdün şi münafık adamda deslaptan. Resulullah aleyhisselam enemiz Hazreti Aişa etdiye İmam Bukhari'nin rivayetinde Resulullah aleyhisselam jeňegidenne Qur'e edaqadani enelemizden birine ektiýatdy. Bir jeňegidilmeli bolanna nobat maňa düşdi enemiz Hazreti Aişa. Hulasara gaýdyn jeňe gitýärle, giýje bir ýerde galýärle, soňam ewurlyk gelýärkäle. Men şu kejebe düýäň üstüne kejebe edaqadany bejerilýär. Enemiz Hazreti Aişa men şoň üçin etdim diýär. Endi birden gyýgyrly kerwen gitmeli, ýoly düşmeli diýildi. Men öz qadaýy hajatimden sirim, aýak ýola garşyn aňrak gidipdim. Bir düýän sürýän sahaba da fikir edipdir men içinde bamyka diýip düýäni çöküp duran düýäni turdaqadany şolla tarafyndan idaqadany ýanky kerwen bilen gitýär. Enemiz Hazreti Aişa diýär men geldim, görsem kerwen gidipdir diýär. Ay meni ýoklarla işdi ewurlyk gelerle diýaqadany hijab şu wagtda ayet hijab buyurulupdy, hijably ýaşmakly bolupdy. Enemiz Hazreti Aişa diýär meni ýoklap gelerle diýip şol duran jaýymyzda men şo tada oturdum. Soňra birame bilen uzaklaşdylar, şo tada gyşaryp uklap galdym. Ay öller gelerle diýaqadany. Safwan ibn Muattal diýen sahaba ol kerwenin ýyzragyndan gelýärmişdik. Biri soňra meselen bir seferden duşlap zatlaryň ýygnap gidellerine ýyzyn bir barlaya galangasan zat bamy diýip. Safwan ibn Muattal kerwenin ýyzyndan gelip görde bir garalyp duran meni görüpdir diýe enemiz Hazreti Aişa. Şondan gelýär, men ýanyma baş ucuma durup hijab buyurulmazyny ne unçäde meni görenseň bilipdir men Aişedigimi, menne şonu uklap ýatyn. Esterja edip ehem mühim edaqadany sesinle çıkaranak ya keplen aktam. Fakat gelenini bildirdi, men de şon gelenini bildim, ýaşmagym eýem örtüne akadany turdum. O da düýesini çökertdi, şondan men düýesine mindirdi, idaqadan ne men oňa kepledim, ne o maňa kepledi. Fakat düýesine mindirdi, men alyp gaýtdy. Şondan kerweniň ýyzyndan ýetdik, Resulullah aleyhisselam da ewden barýa. Yanka Abdullah ibn Ubay diýen münafık adam barmışdykda. Resulullah aleyhisselam'ın zenanasy enemiz Hazreti Aişa Ebu Bekr Siddiq'ın gyýdy. Safwan ibn Muattal bilen yanky ýagdaý fakat şu galansaň bile gelýärligini göraqadany eýem biderek adam bolansaň, ýüregi biderek bolansaň, eýem şkini biderek tohmet uraqadan görseneň bulary. Bula hükmen bir şey, nauzu billah zina diýen zada murtekip bolup durşylar. Ýogsa näme diýip şeýle galmaşylar diýip, eýem biderek gazabet edip enemize tohmet urupdyr. 40 däne adamyň fikrini haraplapdyr şo tada, 40 neferin. Resulullah aleyhisselam hiç dat diýmänler, Medinäge gelipdirler. Enemiz Hazreti Aişe bir aýlap şi aýdylan tohmet arasy afife zinana şu tohmet vurulansaň enemiz Hazreti Aişe bir aýlap merizläp ýatypdyr, bir aýlap galyp bilmändir. Ata söýüne gidip Hazreti Ebu Bekr Siddiq'ın öýüne ýatypdyr, ata söýüne. Hatta Resulullah aleyhisselam gelaqadany ey Aişe eger bir wagt hata edip ýalňyşan bolsaň diýende enemiz Hazreti Aişe aýtdyr, ya Resulullah sen şol münafygyň kefine gitýänmi? Sen şoň diýen zadyna inanýanmy ya Resulullah diýipdir. Sen näde onda şuna aýtýan bolsaň fasabrun jamil.
Hazreti Yaqub peygamberin aydanını men aytýan. Fasabrun cemil, sabrdan başga zat ýok. Allah men açmasa, onda men hiç zat diýip başarjak ya Resulullah diýipdir. Bir aýlap wahy imanlar, nagat qyyn ýagdaý. Bir aýlap Resulullah aleyhisselam'ın mübarek içerisine ha. Şol Abdullah ibn Ubey diýen munafyk adam bir aýlap Resulullah aleyhisselam'ın içerisinde şu qaranqylyk döredipdir da. Şizre bir teleke nähse adammışdyr. Bir aýdan soňra ayet ýa Hudaý Taala innellezine ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu şerran lekum bel huwa hayrun lekum. Ol size töhmet wuraqydany, ul iftirana aýdyp, ol guruh adamla munafykla size ol töhmet wurally on şermike diýmen diýär Hudaý Taala. Bel huwa hayrun lekum. Ol size hayr boldy, siz ejriňiz, sogabyňyz aldyň. Hulasasyny aýtýan şu ayet bir aýdan soňra minýe Resulullah aleyhisselam ebşeri ya Ayşe, ey Ayşe boşluk sana. Hudaý sen pakliňi, Hudaý sen araslyňy, Hudaý sen bir günäliň kıyamata çellim sabit edip Kur'an nazil etdi. Ayet nazil etdi diýip enemiz Hazreti Ayşe'ge Resulullah aleyhisselam boşlaýar. Şi bir aýlap Resulullah aleyhisselamy ediyet berip, ey birçi günün gurrüňini aýdyň ha, birçi hefden gurrun. Bir ay Resulullah aleyhisselam'ın içerisinde o da Resulullah aleyhisselam'ın denanasında bizim enemize şu töhmet vuran adam Abdullah ibn Ubey diýen munafyk. Kıyınçılık pes her kimin başında ba diýdik da. Yaş dostlar İbn Hajar rahmetullahi aleyh ulamalar aýtýar, her kimin başında bir kıyınçılık görseň, şoň ýanyna barakadany mustahab şoň gaýygysyny ýeňletmek. Görýän dostuň bir müşkili bar, bir gaýgysy bar, bir narahatysi bar. Bir zadyň üstüne ýüregi gysylypdyr. Mustahab näme? Şoň ýanyna baryp şoň ýüregini açýan zady agdamak. Şoň bir gewünni giňeltýän zady agdamak ulamalar mustahab diýip aýtdylar. Men arada eyyecide rahmetallahi sa'ate şidde. Haýsy bir adam öýde bir darçylyga düşen wagtynda Hudaýyň rahmetini arkasynda tapjak bolsa, bendeliň şiddet wagtynda, sahty wagtynda şolary öýdi giňelçilik etsin, gowulyk etsin, Hudaý da şoňa hem gyn gününde Allah da şoň ýary bolýar diýip aýtdylar. Yani näme mustahab diýenimiz şi, görýän öz bir janyjan dostuňma, ýa bir dogonyňma bir gaýgysy bar, bir müşkili bar, bir zadyň üstüne narahat, başyna bir musibet gelipdir. Başyna bir imtihan ilahi gelipdir. Şonda şoň ýanyna baryp o bilen bile oň agdýan zadyny aýdyp, oňda şol öwünçäki gaýgysynyň üstüne gaýgy getirip, ýüregini agzyndan çykarmak ýok, bu musulmançylykdan ne? Şoň gaýgysy barlygyny bilýäňden başarsaň şoň fikrin başga zada tawjak bol. Ay dost, qyyn tutup durma baba, mendan beterräkler bar. Şugurrunma munna inşallah ýemskeni bir haftadan ýadyňdan çykar gider bu gurrunlar. Şeýtir keplemek şu mustahab diýip aýtýar ulamalar. Hazreti Ömer radıyallahu anh İmam Bukhari'nin rivayetinde Resulullah aleyhisselam'ın käde narahat wagtyny Hazreti Ömer görünne aýtýanmışdyk da. La aqulanna şey'an yudhikun nabiyya sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah aleyhisselam narahat görünýärmişi, Resulullah aleyhisselam'ın gaşy çytygirräkmi? Resulullah aleyhisselam bir zady içine salyp gursagyny gysyp duran bolmaly Resulullah aleyhisselam'ın Hazreti Ömer aýtýanmışdy. La aqulanna şey'an yudhikun nabiyya. Men baraýyn Resulullah aleyhisselamy hükmen bir zat aýdyň, Resulullah aleyhisselam bir güldüreýin ýakadan Hazreti Ömer uğraýarmışdy. Resulullah aleyhisselamy hükmen bir zat aýdyň, Resulullah aleyhisselamy bir güldüreýin men ýakadan Hazreti Ömer uğraýarmışdy. Aýtşy ýaly etýärmiş Resulullah aleyhisselamy Hazreti Ömer narahat wagtynda barakadan bir zat agdap geçenki gurrunlardan agdaýanlar, başga bir hiç bir şeriate ters zatlar aýtýanlar, Resulullah aleyhisselamy tebessüm etdirýärmiş Hazreti Ömer. İbn Hajar rahmetullahi aleyh şunu wara aýtýar. Dosyňda gowur ýanynda bir müşkili bar bolsa, şoň ýüregini açmak mustahabbatdan diýip aýtýarlar. Resulullah aleyhisselam bir wagtda bir Arabiydan, o malyň üstüne gezip ýören adamdan bir däne at satyn alypdyr. İmam Ebu Davud'un rivayeti.
Resulullah aleyhisselam bundan atı allım etye, o da bolya sana berdim ediptir. Men ýyzyma düşde gaýt diýe Resulullah aleyhisselam, sen pulun bereýin, gıymatyn bereýin diýe. Yanka adam ýolda Resulullah aleyhisselam hemişe sirelerde, şemaillerde bilýäňiz gatrak çakkarrak ýörýärmişdik Resulullah aleyhisselam. Eýni bir dağdan inip gelýän ýaly gatrak çakkarrak ýörýär. Emma ol yanka atyň eýesi miqillap, gümmüllap şeýtir ýuwaşrakdan ýörüp barýan bolmaly. Resulullah aleyhisselam fasyla açyp gidipdir. Munda atı awadan bolansaň beýleki adamla bazardakile görüpdir. Hay bu atyň gıymaty näçe, muny bize berjekkämi diýipdir. Gıymaty näçe aýdan bolsaň baharak biz aleyli bilmeýärlemişdik. Şonu Resulullah aleyhisselam öňçe muamele edenligini. Resulullah aleyhisselam da ýanyna görmän teňle biz min gıymaty näçe bolsa baharak bereyl biz aleyliýeni yanka adam sözünden dänipdir Resulullah aleyhisselama berenden. Olara satjak bolupdyr. Resulullah aleyhisselam eşdiýe görse muamele etjek bolupdy. Ey adam, men bilen muamele etmediňmi, maňa satmadyňmy onu diýipdir. O da ýok, men sana satamak, sen alan hakim diýipdir. Hey, ýaň muamele etdik, sen maňa berdim diýdiň, men allym diýdim. Şuňa gıymatyny bermäne barýan sana diýipdir. İmam Ebu Davud'un rivayeti. Muamele etdik diýipdir, men şuňa gıymatyny sana bermäne barýan. O ýa men sana beremek, kan sen şahidin ban muamele edenimi de diýipdir ol adam. Resulullah aleyhisselam hiç şahit de ýokmuşdyk. Resulullah aleyhisselam durupdyr. Muny Hazreti Huzeyme ibn Sabit, Hazreti Huzeyme diýen sahabe eşdipdir. Resulullah aleyhisselam men allym diýipdi, o da men sana satamak diýipdi. Şahidin mami diýipdir ýanky Arabi adam, ol atyň eýesi. Hazreti Huzeyme diýen sahaba men şahit diýipdir. Sen muamele etmediňmi Resulullah aleyhisselam bilen diýipdir. Men şahit şoňa diýipdir. Resulullah aleyhisselam eýýämşkin oňa bakakydan, ey Huzeyme, sen ýok etdiň ki biziň muamelamyzda, sen näzire şahit bolýan diýipdir. Hazreti Huzeyme görüpdir Resulullah aleyhisselam muamele etdiňde narahat bolup durmuşdyk. Resulullah aleyhisselamyň ýüzü çitilip durmuşdyk. Men şahit diýipdir. Sen satdyň Resulullah aleyhisselam ally şoňa. Resulullah aleyhisselam ally diýe dogry aýtdy diýipdir Hazreti Huzeyme. Resulullah aleyhisselam ullapdyr, ey Huzeyme, sen muamele edemidi, sen ýok etdiň, sen näzire şahit bolýan diýipdir. Ya Resulullah, sen bize asmanlardan haber getirýän, sen Allah'ın peygamber diýip bize geldiň. Sen Kur'an maňa iňe diýdiň. Sen Jibril perişte bize iňe diýdiň. Biz şolar göremiz aga, emma sen yalan alamaýanyň biz bilýär, sana tesdik etýär diýipdir. O hem şu bir atyň azazy kıymatyndan sürýän sen allajakmy ya Resulullah diýipdir. Sen Hazreti Jibril maňa gelýär, Kur'an maňa iňe diýdiň. Biz şolar göremiz aga, emma sen sadykdyň, sen dogurçylygyňy biz tesdik etýär ya Resulullah diýipdir. Oňam bir atyň bir azaçyk bir bellice san gıymatyndan sürýim. Sen adam allajakmy ya Resulullah diýipdir. Sen dogry aýtýaň, men şoňa şahit diýipdir. Resulullah aleyhisselam ýüzi ýyljarypdyr. Resulullah aleyhisselam hoş bolupdyr. Ýyljarakadan aýdypdyr. Şu Huzeyme her kimiň peýdasyna şahit bolsa-da, her kimiň aleyhine şahit bolsa-da, birçi özü iki adamyň ýerine degýändir şu diýipdir. Şahitde hemmäňiz bilýäňiz her zatda iki däne şahit gerek da. İki däne erki adam bolmaly, ýa bir erki adam iki denana bolmaly. Resulullah aleyhisselam elbette vahiy bolup Hudaý Taala tarapdan aýtdy. Her wagt diýipdir şu Huzeyme faqat şu ummatda birçi nefer, iki neferin ýerine şahadat oturýan adam Hazreti Huzeyme ibn Sabit diýen sahaba. Resulullah aleyhisselam soňramdy Resulullah aleyhisselamdan soňramdy bir zada şahit bolsa, min şahadati iki neferin ýerine oturýar diýip kabul etýänmişdikler. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, haýsy bir adama şu Huzeyme ibn Sabit şahadat berip şahit bolsa, iki neferin ýerine oturýaşyň şahadati diýipdir. Görüň Resulullah aleyhisselam ýüzü çitilip durmuşdyk. Men atym allama senden diýip doka. Yanka Hazreti Huzeyme Resulullah aleyhisselami güldürýär. Ulemalar aýdypdyrlar, dosyňda, gawwarýanyňda bir narahatyň görseň, başlarsaň şonu hoş etmek mustahab, ýani sogap wa. Ay refagati qawili, refagati min gownaçyla ýok. Dini mustibilen marsaň sen şondan sogabyň alýan. Hazreti Ebu Ubeyde, Hazreti Ömer Resulullah aleyhisselamyň gownaçy diýdik-de. Hazreti Ebu Ubeyde diýen sahaba
Likulli nebiyyin eminun ve emini Ebu Ubeyde deyip Resulullah aleyhisselam aytya. Her bir peygamberin bir emini vardır. Emanetdarı vardır. Men de eminim şu ummatın emanetdarı Ebu Ubeyde deyipdir Resulullah aleyhisselam. Hazreti Ömer'in narahat wagtyny görenne Hazreti Ebu Ubeyde Hazreti Ömer'e deyipdir. Hevvin aleyk. Yaş dostum, hacı dede. Gu yaşını Hazreti Ebu Ubeyde diyen sahaba, şu ummatın emini bolan sahaba, ferz et, güman et, sen özüňe aýdyp duşuny. Hazreti Ebu Ubeyde şunu Hazreti Ömer'e aýdypdyr da, ferz et şunu Hazreti Ebu Ubeyde senden çirim aýdypdy, menden çirim aýdypdy. Nämäge? Ataňdan eziyet çekýänmi? Dünýede bir gynçylyk bar, kellagryň başynda bar da, ataň mydam saňa eziyeti bar. Ya doğullun mıdam sana eziyeti var da, ya adamın eziyeti var, ya da zinanasından bir eziyet çekin ya mıdam, ya oğul gıyızından eziyet çekin ya maişeti kısmatından gıyınçılık mıdam el darrak bol ya. Eyşin neyme başında gıyınçılığın bağ olsa, Hazreti Ebu Ubeyde'nin aytiyani, güya sen özün aydıp duşun tesavvur et. Hazreti Ebu Ubeyde Hazreti Ömer aytya, haqiqatda siz cemaatları bize aytıp duşu. Hevvin aleyk. Beter özüňe gyn tutma, yeňil tut diýmişdi. Özüňe agram salyp durma diýmişdi Hazreti Ömer'e. Öz başyňy iýip durma, özüň narahat etip durma. Özüň janyny iýip durma şu zadyň üstüne. Fema hiye illa dunya. Eýşi ýaşap ýörenimiz dünýe dämeýdi diýmişdi. Eýşi ýaşap ýörenin dünýe däme, beter öz janyňa agram salyp özüňde bir iýip dargadyp barmasana. Fa ayyamun we namdi. Ey bir näçe günlerde, ýan geçer gidersiň üstünden. Biziň ýaşajak ýerimiz dä bitaýy. Özüňe agram salma, sakt tutma. Fa ayyamun we namdi. Ey näçe günnäme öz geçer gidersiň mandan. Muňa gynanma. Fa kullu ma fiha mut'ib. Dünýäň içindäki her zat bolasyn, ýad etýändir diýmişdik. Sen nämesinden sürýmüşiň özüňe agram salýan. Fa kullu ma fiha mut'ib. Her zat şu dünýede bolsun ýad etýändir bir gün. Wa kullu man fiha mut'ib. Her bir adam da şondan bir gün ýad alylýar. Ay medennede ay şu da bir ýaş ulaşda da diýýärler da. Wa kullu man fiha mut'ib. İçindäkili de ýad etýär, içindäkiliň özü bir gün şondan ýad ýa halk diýipdir. Elhamdülillah innaha leysat darana we la diyarana. Elhamdülillah biziň darymyz da diyarymyz da bitaý. Hemişegi galjak jaýymyz da ey Ömer. Beter özüňe agram salma diýmişdik. Ve annal mustaqirra bi jawari rabbil alamin. Biziň yerleşmeli jaýymyz Rabbul alamin bolan Allah'ın ýanyna cennetde biz yerleşmeli. Cennetde biz gaýgysyz ýaşamaly. Beter dünýäň zatlaryndan sürýim, özüňe agram sal, janyň iýip janyň ýakyp barma. Bolşuna görerek bolup diýmişdik. Elhamdülillah enneha dünya. Ey Hudaýa şükür ýeneş ýaşap ýörenimiz dünýedämi? Ve setenqadi iştiçkine geçýä gitýäbi. Geçenden soňra tamam boldy. Ve asana fil cenneti na'nas. Lebbeyk innel aýşa aýşul ahireh. İnşallah umid etýäs cennetde biz keyif edip onsa muhabbetde aramışda ýaşar. Dünýede o diýen zadyň bolmar. Ýaşaýyş ahiratyň ýaşaýyşdyr. Şon ýadyňdan çykarma ey Ömer diýakydan Hazreti Ebu Ubeyde şeýtdir Hazreti Ömer'e dildari berýänmişdi. Gewullyk berýänmişdi. Ondan sürýim ýagşy dosyň etýän işi daşy. Hazreti Hasan Basri rahmetullahi aleyhi aýtýar: Yaş dostlar, istekfiru minel astiqa'il mu'minin. Mu'min adamlardan, qawi arasda imanly oglanlardan dosyňyz köpeldin diýmişdik. Şu bir kilidi nokta ha, ýöne adam bir mowzuň içinden açyp barýarsa, şu dosyňy ýagşy adamlardan dosyň köpel. Qawa adamlardan imanly, namazly arasda ehli Kur'an bolup ýörenlerden dosyňyz, ýoldaşyňyz köpeldin. Hazreti Hasan Basri aýtýanmışdyk. Dünýede sen şemat bir başyňa gelse, imanyň üstü bilen gelersen haýyrhan bolar hemişe.
Fakat dünyada yaxşı dostlar, fakat dünya hulasa olmuyor. Kıyamatda da sana hayır veriyor yaxşı dostlar. Köfeldin şu imanlı dostlar diyemiştikler. Ey cemaat, otis bir-birimiz tanıyayın, bir-birimiz bilen yoldaş bolayın. Ol tefsirde sataşıyattık, kelasa sataşıyattık, döşenmelerde sataşıyattık, oturuşuklarda bir-birimiz görüyattık, bir-birimize huzur-u zihnimiz kalsın. Kıyamatta hayır veriyor da şu. Kıyamatta şu hayır veriyor. Cennetiyle cennete girenne tamamı başlarından kaygılı, sırat köfrü, hesap, kitap hemmedat cennetiyle başlarından geçirip cennette de ukala bir tofor adamla başları bir etek bolup bir zatlı yadına düşen yalı volaqadani bir kaygıda fikirde olayan yalı olacaklar. Huday Teala taraftan sorulacak bulara. Hesabınız yengil bolli. Siz mizandan geçtiniz. Siz oottan nicat tapdınız. Oottan halas boldunuz. Cennete girdiniz. Bir nazu nimetli cennette sizden şirim teyyarlandı. İnni neme başınız etek yali. Yüreğinizin etekinde bir zat bayalla sizin deyip cennettekilerden sorulacak. Ol cennetteki aytacak. Hudaya dünyada yaşayakem men bir dostum matdi. Qaw görüşýärdik, qaw yerlerde bir-birimize sataşýardyk. Şonu men cennette göremek ya on tabagasy menkiden fark etdimi ka diýjek. Hudaý Taala tarapdan ses geljek. Ol sen görýän adamyň on ýol aýry boldy, oda gitmeli boldy. Siz cennete girdiňiz, oly oda girdiler. Ay Hudaýa bir cennet onna bize bir lezzetleri bize lezzet berene Hudaýa biz dünyada bir-birimiz görýärdik. Dünyada oturşýardyk, imanın üstü bilen muhabbetleşýärdik. Inni o aramızda bolsa bir safasy ýok, keyfi boljak kämiň diýjekler. Cennetilen de isteklerini Hudaý Taala berýär. Hudaý Taala periştelerini aýtjak. Şylaň ýoldaşlaryny, cehenneme düşen ýoldaşlaryny cennetdäki dostlar isläpdi, şoň hatyryny çykardan Allahyň aýdyn diýiljek. Şoň hatyryny cennetdäki ýoldaşlar isläpdi, cehennemden oda düşen yoldaşlarını, dostlarını alıp kaydın diyilecek. Perişteler barıp yankı şu yoldaşların tanıyakadani alıp kaydacaklar. Berlin geliyor ki cehennemde yanıp duran ol biçareli aytacak. Ey bizim aramızdan çıkarılıp barayan adam peygamberin oğlu mu kâbi? Yok. Onda bir nezre adam olmalı. Bir nezre bizim aramızdan sayılanakadan mınidini cennete karşı inek edip barayarlı. Perişteler aytacak. Bulan imanlı dünyada yaşap yok hali. İmanın üstünden dostlar vardı. Cennette bular yokladılar. Hudaý Taala şolun isteklerini kabul edip şulara gidip barýar. Şu dünyadaki dostları imanın üstünden kavuşýardylar. Bizim yoldaşımız cennette bizim aramızda bolmasa cennet bize lezzet beren akdidiler. Şolun isteklerini bitirip Hudaý Taala şolardan şirim ekidilip barýar diýiljek. Şuara surasında ol cehennemiyle näme diýjek? فَمَا لَنَا مِنْ شَافِعِينَ وَلَا صَدِيقٍ حَمِيمٍ. Ey bize bir şefaat edip, bize bir şicre hamrak, rahimli dostlar tapılmayamay deyip olayına ağlaşıp yanmanda duracaklar. Yani imanın üstündeki dostun dünyada sen yüreğinden gaýgyny açýanlar. Kıyamatta hatta cehennemiyle cehenneme gidip, cennetiyle cennete girenler yine yoklaqydan şu yoldaşlaryny alyp gaýtjaklar da. Bir de yaxşı dostun berýän haýry. Emma Abdullah ibn Ubay yankı münafık adam. Mın telekeli bagadri kan bolansaň Resulullah aleyhisselam şoňa namaz okuymaklygyna ejazat berilmeýär. Hudaý Taala ejazat bermeýär. Ýoksam Hazreti İbn Abbasyň bir wagtda ogly aýrylypdyr da. Koreyt diyen ýa-na adam mamışdyk. İbn Abbas aýdypdyr Koreybe. Daşaryn bir gözde diýipdir. Jynada ne kadar adam ýüşdi? O da aýtdy tagriben 40 nefer adam ýüşdi diýipdir. Hazret İbn Abbas medenni bilýärmi? 40 nefer bardyrmy? Hawa 40 nefer bolsa jynadan göterin diýipdir ogluny. Hazret İbn Abbas men Resulullah aleyhisselam'dan eşitdim ma min raculin muslimin yamutu feyaqumu ala cenazatihi 40 raculan la yushrikuna billahi şey'a illa şeffa'ahumullahu fi rawahu imam Muslim rahimahullah. İbn Abbas radıyallahu anh ettir göterin jinadan ettir. Oglum ekidin 40 nefer adam ýüşen bolsa men Resulullah aleyhisselam'dan eşitdim.
Haýsy bir musulman adam dünýeden ötse 40 nefer imanly adam, musulman adam şoň baş ucunda duraqadany namaz okuyup doga etsele Hudaý Taala şo 40 neferiň dogasyny kabul edip şol jinaza, şol dünýeden öten adamyň günäsi bagyşlanjak diýe diýip Resulullah aleyhisselam'dan men eşitdim, inni göteren diýipdir. 40 tane bir fakat sadece imanly adamla üýşenne bir adamyň günäsini Hudaý Taala geçýän bolsa Abdullah ibn Ubeydin Şirim Resulullah aleyhisselam'a namaz okuymana icazet vermeydi Hudaý Taala, nauzu billah. Resulullah aleyhisselam'ın namaza dursun, öz oğlu bide dursun, yaxşı bir sahabalardan oğlu varmıştık. Bir daha da hayır vermeyendir atasına. Resulullah aleyhisselam mulagat etmekle bir daha da hayır vermeyendir ona. Hatta şmirillep yatika bir gece ayrılmazından önce, ölmezenden önce Resulullah aleyhisselam bil kimşe uğurlasın deyip hatta şun ziyaretine, iadetine Resulullah aleyhisselam barıptırdı. Şo da hayır vermeyendir da ona. Hudaý Taala ayet indirttir. İstagfir lehum ev la testagfir lehum in testagfir lehum 70 merra felen yagfirallahu lehum. Sen günäsin geçdiğide dilaga, günäsin geçdiğide dileme. 70 gaýta şolan günäsin geçdi dilaga sen dipdir Hudaý Taala Resulullah aleyhisselam'a. Felen yagfirallahu lehum. Hudaý Taala hiç on günäsin geçmer diýip aýtdy. 70 defeten Hudaý ýaşyn günäsin geçdiğide dilaga felen yagfirallahu lehum. Tamam bolupdyr. Aslen Hudaý Taala hiç %100 on günäsi geçilmeýär diýip ayet indirýär. Ya ve la tusalli ala ahadin minhum mata abada ve la takum ala qabrih. Cenazasına Hazreti Ömer turupdyr da geçen jelesede aýtdyk. Ya Resulullah şu münafıgyň namaz okuyjak bolýarmy sen dipdir. Oňa men iyi bermer dipdir. Hazreti Ömer gursak Resulullah aleyhisselam'yň öwüne durupdyr. Näzir şoňa namaz okuyjak dipdir. Resulullah aleyhisselam şoň oğlu var da oğlu sahaba bolan soň oğlu gelip aýtdyr. Ya Resulullah sen gelmeden hiç kim geljek ki cenaza dipdir. Hazreti Ömer men iyi vermerim dipdir. Hudaý Taala da ayet indirip Hazreti Ömer'in kin taýid edip ve la tusalli ala ahadin minhum mata abada. Hiç wagtda şol münafıklardan ölenlere namaz okuyma diýakdan Hudaý Taala ayet indirýär. Yani Resulullah aleyhisselam namaz okuymaklygyna da icazet berilmeýär. Şeydir Abdullah ibn Ubey ol münafık ölüye, dünýeden geçýär. Nifagyň tohmi om şo bilen esli rişesi şo başy bolansaň özü bilen gitýär. On bir dünýeden geçenden soňra kän münafıkly varmışdyk, ewurlelle bolupdyr. Ýene öňçäki imana girelle bolupdyr. Emma bir toforly häzir bukturup ýene münafık bolaqydan galypdyr. Sanlar belli jemişdik. Şonu faqat Resulullah aleyhisselam'ın sahibi sirri bolan Hazreti Huzayfe diýen sahaba. Hazreti Huzayfe'ye Resulullah aleyhisselam bildirttir. Yani şu münafıkla Medine'de falani münafıktır, falani münafıktır, falani münafıktır. Ey Huzayfe faqat sen milyan, hiç kime ağlama. Faqat sen billen gal. Näme dip ağlama? Ýyly soňram bidereklige fitne bulaşamasylla dip. Hatta Hazreti Ömer bilmeýärmiş. Hazreti Ebu Bekir Siddik bilmeýärmiş münafıklaryň kimdigini. Hazreti Huzayfe şu münafıklaryň kimdigini Hazreti Huzayfe'ye Resulullah aleyhisselam bildiripdir. Hazreti Ömer o minişi nifaq aýtýanymyz şundan sırym. Hazreti Ömer gaçy gorkýanmışdyk şu nifaqdan, münafıklykdan. Hazreti Ömer Hazreti Huzayfe'ni saklaqydan sorapdyr. Men şolaň arasyndan ey Huzayfe maňa aýtsana dipdir. Qyn da soradyň ey Ömer dipdir. Resulullah aleyhisselam maňa amanat etgiden zadyny menden soraýan. Faqat ýöne maňa sen şolardan ne kimli münafıklardan maňa aýtyp berme dipdir. Men özüm aýda dipdir. La dipdir. Sen olardan ne dipdir. Hazreti Ömer bir göwünje aýlaşypdyr. Emma ýene ýüzünden gaýgat gelýänmişdi Hazreti Ömer. Şu cenaza varanna Hazreti Ömer Hazreti Huzayfe'ni gözleýänmiş şeydir. Yani Medine'de bir münafık adam haçan münafıklyk asylýanmışdyk. Şu dünýeden ötenne Huzayfe diýen sahaba we sir bilýär münafıklary. Şol Huzayfe radıyallahu anh eger şu cenaza gelse şol adam imanly adammışdyk. Emma şu Hazreti Huzayfe şoňa şereket etmese yani şol adam münafık da. Hazreti Ömer şu cenaza gelenne dewrewni gözleýänmişdik. Huzayfe ba bolsa namaz okuýanmışdyk Hazreti Ömer. Görýär Hazreti Huzayfe ýok, arada bir günne Hazreti Ömer'iň elinden tutupdyr. Ejlis dipdir.
Hazreti Huzeyfe, Hazreti Ömer'e vakakadan "İclis ya emiral mu'minin fe innehu min ulaike." İmanla badan çıktır ve şi şolardan niptirdi. Şi münafıklardan niptir. Hazreti Ömer aytdı, "Şu dünýeden geçenlerinde bilyat münafıkdyr. Ýogsa ýanymynda gelip öz imanly doganymyz ýaly bolup ketýär. Dünýeden geçenni iclis fe innehu min ulaike." Şi olardan münafıklardan niýakydan aýtýardy. Şonu bilýärdim diýe Hazreti Ömer. Emma Hazreti Ömer faqat şu ýaşap ýöke şu nifaq gaýretýärmişlikmi? Musulman dogallamyny aýtýanym inşallah hulasaraq edip aýdyn. Nifaq, münafıklyk etiqadi bolýa, ameli bolýa da. Elhamdülillah etiqadi hemmemiz yüreğimiz bilen, dilimiz bilen iqrar etşimiz ýaly yüreğimiz bilen tasdiq etýäs biz. Emma şu münafıklyk bitir teleke zat bolansaň hatta şolary sifatimiz zada meňzemesini Hazreti Ömer gorkýarmışdyk. Ýogsa Hazreti Ömer'iň öz yüreginden etmeýän ma bakim Allah'a Resulullah. Şu sifatim zada şolary meňzemesini Hazreti Ömer gaýretýärmişdik. Bu taýda aýtmak jaýda Hazreti Ömer'iň dünýeden wafat edenine şahadet, şehitlik magamiyetini o taýda agzamaly görüň. Çon münafık nifagyň görüň bolansaň Hazreti Ömer radıyallahu anh kılıç bilen vurulan wagtynda gaty yaralanakyny ýatýa-da Hazreti Ömer şonu da gaýretýärmişdi. Şu münafıklardan men bolamaýyn diýip şondan silim agzap dursa. Kılıç bilen vurulanny Hazreti Ömer'iň içinden süýt beripdirler. Şu süýt mübarek garyndan daşryk dökülmäni durupdyr. Bizre imkanat, bizre pezeşki gysmatdan ol bahyýa zatlar ýok. Bir liwan, bir käse süýt bererlerni Hazreti Ömer'iň mübarek garyndan daşryk dökülmäni durupdyr süýdi. Şonna Hazreti Ömer bilipdir da inni aňyrsa golaýlarlygyny öz ogly Hazreti İbni Ömer çagyrypdyr. "Jan oglum" diýipdir. "Iki däne islegim ma" diýipdir. "Deslap kasa git Huzeyfe'ge, şol münafıklar tanıyan sahaba vardır" diýipdir Hazreti Ömer. Öz ogly Abdullah ibn Ömer çagyryp, "Jan ogul git şu Huzeyfe'ge bar." Huzeyfe'den sonra münafıklaryň atlaryny Resulullah aleyhisselam şoňa berdi. Aya şolaň arasynda münafıklaryň arasynda Hazreti Ömer de bamy diýakydany sonra şolardan diýipdir ogluny. Oglu bariye Hazreti İbni Ömer Hazreti Huzeyfe'den sorapdyr, "Sana atam berdi. Şu münafıklaryň listesinde meni Ömer de bamy diýip atam şonu aýtdy" diýipdir. Hazreti Huzeyfe aglapdyr. "Sen ataň olaň arasynda boljakmy? Sen ataň olaň arasynda ýok" diýipdir. Hazreti Abdullah ibn Ömer gelip Hazreti Ömer'e habar berýär. "Sen olaň arasynda ýok" diýdi. Onda Hazreti Ömer aýdypdyr, "Onu birçi däne islegim ma senden" diýipdir. "Meni inni gömmeli bolunanna, defn etmeli bolunanna, meni Resulullah aleyhisselam'ın mübarek iki kadamlarynyň ardynda deňinde meni gömmäne, maňa git enemden Hazreti Aişeden maňa ijazat al. Maňa enem ijazat berermi şo taýda gömülmäne. Munna maňa sen bille gel jan ogul" diýipdir. "Münafıklaryň arasynda men adam ýokmuşdyk. Emma inni bar enemizden maňa bir ijazat al. Özüňde baraňda ey enemiz Emirul Mu'minin Ömer'i verdi diýäme ha jan ogul" diýipdir. "Men Emirul Mu'minin näne" diýipdir. "Men jan berip barýan. Sadaja bar, ajizana bar, yalvaryp bar jan ogul Ömer'i verdi. Şol biçare Ömer'i verdi. Şu otokda Resulullah aleyhisselam'ın kadamlarynyň ýanyna Ömer'iň yerlenmekligine jaý barmy" diýdi. "Bar ogul" diýipdir. Hazreti Ömer'iň ogly Abdullah ibn Ömer barýa Hazreti Aişaga Hazreti Ömer'i verdi diye. Men istada ijazat barmy diýende Hazreti Aişa aglapdyr, "Özümden sirim goýupdym. Emma Ömer isleýän bolsa oňa isar ederin, özümden geçerin Ömer'e bererin" diýipdir. Hazreti Abdullah begana kadan ewurlik gelipdir. Hazreti Ömer'e şu habar aýtjak bolanna, "Ey bulan agat ahiretini gaýretýän adamlar." Hazreti Ömer gözlerinden ýaş gaýdyp duran ýagdaýynda yüzüni gumawra kadany aglap ýatanmyş Hazreti Ömer. Hazreti Abdullah ibn Ömer Abdullah oglu gelakadan wagt jan atam diýakydany Hazreti Ömer'iň başyny galdyryp öz buğdunyň üstüne goýakydany ýaşlaryny süwüripdir. Hazreti Ömer yaraman duran ýagdaýyny aýdypdyr. "Jan ogul goý meni ýerde, meni gumdan aýyrma" diýipdir. "Özüm bilgeçem ýüzümi guma gurup, ýüzümi ýaşlamy gum bilen ýuwup
Özüm yüzüm şeýitdiripdim zana ol. Belkim Allah meni şi ýagdaýda görsün. Allah men aciz bolup durallygym görsün. Allah men yüzüm ýaşym bilen gumy bolup durallygym görüp Allah meni rahmet mermike, Allah teň ataňa rahmet mermike diýip özüm yüzüm şeýitdirip gumy süýgäpdim zana ol. Goý meni ýerde diýakadan Hazrat Ömer ogluny ýene ýerde goýdup aglamany Hudaýa ýalvarmana durupdyr. Inni iýdi näme? Sana ejazet berdi enemez Hazrat Aýşe diýenne yine tavsiripdir da şu münafıklardan nagat korkýanmyş Hazrat Ömer. Jana ol enemiz ejazet beren bolsa diýipdir. Jynazam çykylmaly bolanyny bir gözüň aýly şu Huzayfe ýöne men hoş etjek bolup aýtdymyka ýa meňde jynazama şu gelýär şonu gör diýipdir. Eger men jynazamda Huzayfe gel el gawşyrakydan jynazam dursa onna men Rasulullah aleyhisselamyň ýanyna jaýlan diýipdir. Emme görýän Huzayfe ýöne dursa, döwregiň özläp ýalçaklap dursa, namaza durmasa, onna men Rasulullah aleyhisselamyň ýanyna jaý ýokmuş sen ataň, onda aňryp bagyk garşyn musulmanlaryň arasynda akdyň men ýakydany, şonu da ýene Hazrat Ömer gorkup tapşyrypdyr da. Ýani nagat gorkýanmyşly bir nifaqy amellerden şol biderek sepetle minni bolmasın diýip ýoksa Hazrat Ömer eýtegadi ýüregi bilen ananşýaly, dili bilen ekrar etýär, ýüregi bilen tasdiq etdi. Emma şu biderek amelle Hudaý Taalaň ýokuş görýän zady innel munafiqina fi derkil asfali minen nar. Munafıklar cehennemiň inki eteklerin tabakasynda bolýar diýe. Şo näme biderek sepet şolary da meňdemäýli Hazrat Ömer şondan gaçjak bolýarmyşdyk. Emma şu biderek sepetlerden inşallah aýdyp gurrun tamam eder. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek sözüni aýtýar. Ey cemaat özümize dikkat edeýin. Şu zat özümize bir wagt ýalňyşlyk bilen bolan bolsa tövbe edeýin. Şi Rasulullah aleyhissalam aýtdyr. Ayatul munafiqi thalath. Munafıgyň alamati 3 tanedir diýipdir. Yani Hudaýyň ýokuş görýän sepetleri munafyk adam Abdullah ibn Ubey diýen ýaly adamlaryň döreden ýoluşy. Munafyk adamyň alamaty 3 tanedir diýipdir. Her wagt gurrun merse yalan allaýandyr diýipdir. Yani kepleye yalan allaýar diýipdir. Şu yalan kepleýän adam Hudaý saklasyn munafygyň alamaty şol adamda bar diýipdir. İkincisi näme? Ve iza wa'ada akhlafa. Wa'dinama, iqrarnama, qararnama aslen hiç bernamasynda ýok. Wa'de berýär, gözüni ýumýar tersleşýär berýär. Wa'desinde hiç durmaýar. Şide nifaqi alametlerden nipdir Rasulullah aleyhisselam. Ve iza tumina khana. Her wagt hıyanet edilýär. Ýanky amanet edilse bir zat tawsirlýär, amanet goýulýar. Çe eçersi bolsun, çe öz maly bolsun, çe başga bir zat bolsun, emanet diýakadan goýulsa aslyn emanetdaryś ýok. Eýem hıyaneti bar da. Şula himmeti munafygyň alametinden diýip Rasulullah aleyhisselam aýtdy. Ýene bir däne teleki ahlaklaryň biri inne şerren nasi zul wejhayn diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Adamlaryň telekesi 200'lü bolýan adam diýipdir. Yani bu guruhun ýanyna gelenni bular bilen şeýle kepleýär. Bu tak baranna bular ýamanlaqydan ola bilen molýar. Şu 200'li adam, şu adamnyň telekesi Rasulullah aleyhisselam aýtdy. Adam dogry bolmaly, 200'li gama bolmaly, halan tarafyna kesip durup. Olary barsa, ola bilen şol sazgar bolýar, ola bilen olary ýamanlýar. Bulan ýanyna barsa da olan aýybyny açýar. Inki adamlaryň telekesi zul wejhayn diýip. Ýene bir däne Hudaý Taala aýtýar munafyqlar aýdanna وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ إِلَّا قَلِيلًا. Şu munafıklığın sefeti Hudaýy hiç ýatlaýan nädir? Meger azaz. O da halkyn göräjek ýerlerine ýatlaýarlar. Sen şu imanyň alameti başarsaň özüň gezip ýöken şu Hudaý kän zikret. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah. Şu Hudaý kän ýatlaýan adam ol hiç nifagyň alameti ol adamda bolmar. Ol haqiqi imanly adam. Onun üstüne yeni bir däne imanyň alameti şaýat käde adam pakir ejantaý biz näjireken mına aýdyp zihniňizi moşawweş etmek daha musulman da golla. Ýöne faqat biderek ahlakla, biderek sefetle nifaqi adamlardaky bazatla
şol emelli bizlerde bolmasın. Gerçen nakasta bolsa da musulmanı vaqi ýaly bolsun. Ol münafıklardaki basifet musulmanı haqiqide tapılmasın. Hazreti Ömer gorkýanmışdyk. Ya beýleki Hazreti Hasan Basri rahmetullahi aleyh mu'min adam gorkor dipdir. Munafık adam hiç etgermer o zatlar dipdir. Mu'min adam gorkor janta şu zatly bizi bolamam. Hudaýyň öz bizi aman emniyette saklasın şu biderek zatlardan nip gaýgymyz aladamız bolmaly dip agzalýar. Şunu bellek goýun, şun imanyň alamati. Käde adam eýşim mu'min haqiqi mi käbi bir bolup barýan zamany bilen adam erti bilen turýan imanly ýaly öýlen bazara gitýän işe gitýän gözüň her zady görýär, gulaň her zady eşitýär. Hudaý barada, din barada adam imanyň dawr syfyp barýan ýaly bolýar. Näzire bilmelkä şu imanymyzyň baglygynyň alamatine Resulullah aleyhisselam'dan bir soraptırdı. İmanın haqiqi imanın alamatı näzire bilmeli? Resulullah aleyhisselam aýtdyr, özümize deňe aýlan. İza sarratka hasanatuka ve sa'atka sayyi'atuk fa anta mu'min. Her wagt bir ýagşy iş etýän, şu ýagşy iş edeniň özi bir garyby gözleýän, namazyň wagt çagyna eda etýän, okuýan. Şu bir ýagşy amel etýän, şu ýagşy ameliň sen begendirýär. Keyf etdim ay Hudaýa şükür elhamdülillah. Boynuma bolturan farzyma sawdum elhamdülillah. Şu ýagşy ameliň sen begendirse, teleke ýalňyşyp bir günah etýän, şoňa bir tafawut durmaýan estağfirullah. Ey şu günah etdiň, bazarda bir günah etdirsin, tä barýan sen öýüňe, ey Hudaý adam öz ýalňyşa estağfirullah. Şu ýalňyşynyň da sen gynandyrsa, sogap etýäniň sen begendirse, fe ente mu'min, onda imanın haqiqi sen mu'min adamsın. Telekelinge gynanyan, sogap edende de begenyan haqiqi mu'min bolup ýaşap ýören adamsın. Günah ýoksam her bir adamda bolýandyr. Ahyrkyja gurrun Hazreti Hudayfaga şol munafyklaryň jedwelin listin bilýäni bir wagt bir gelip sorapdyrda. Inni akhsha an akuna munafiqa, min gorkyan munafik bolamaýyn dipdir. Şi näzretine bilýän aýdan akdan bize dipdir. Min özüm şolaň arasynda mı kädip gorkaýan dipdir. Min näzer bilen haqiqi imanly mu'min mi ya min şu gylykly menne bamyke? Hazreti Hudayfa bir syra aýdypdyr. Hemmemizden süremşi. Hal sallayta iza kunta wahdak? Yekeje özüň molongda bir özüň molýan. Şonu özüň Hudaý bilen bir araň dogurlaqydany namazyň baý bolsa namazyň okuýanmy? Ya ay adamlar gören aktiýakydan äsgermen geçirýänmi dipdir. Hudaý saklasyn, onam Allah hazır nazır namazda goýup boljakmy okuýan dipdir. Hal testagfiru iza aznab? Her wagt günah etseň dipdir. Aznabta günah etseň sen şonu estağfirullah dip günahlarına istigfar etýänmi dipdir, etýän dipdir. İzhab fema ja'alaka Allahu munafiqa. Gidibe Hudaý sen munafıklardan etmänler, sen haqiqi imanly adam dipdir. Gidibe dipdir, sen munafıklardan ne Allah sen imanlylaryň arasyndan goýupdyr dipdir. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala eserde daşarda gulagasanda dogollamyz we dünýeden öteller we Hudaý tebarek we taala hemmeňize hayır maksatlaryňyz ata etsin inşallah. Geljek selese Hazreti Ömer'iň inşallah ol jengi Handakdaky bolýan wakaýly namazlary geçýärler. İnşallah şo bilen hyzmatyňyzda bolar. Bireme wagt tulany da bolýar, ýönşi gurrun ýygnaý liýakadan aýtdyk. Hudaý tebarek we taala hemmemizi haqiqi imanly bendelerinden aýlandyrsyn. Hudaý tebarek we taala ýanky aýdanymyz hemmemizi iştahda otis dogan edip dost edip cennette de birimiz bilen bile bolmak, eserlimiz bilen bile Allah nesip etsin inşallah. Ötellen ruhsat bollar ýaly bir elhamd şehlas okyp eserde daşarda gulak asalla badyr. Olan ruhlaryna bagşlar okyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.